Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar, baqy tarap yurdumuz vaqy täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlayas. Şuun hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhamedov Azerbaycan Respublikasynyň döwlet nevit kompaniýasynyň ýolbaşçysy Rawnak Abdullayew kabul etdi. Ýer bilen hormat prezidentimiz Serdar Kawulhanasyna geldi. Döwlet başçylygynda bir ýerde Azerbaycan Respublikasynyň döwlet nevit kompaniýasynyň ýolbaşçysy Rawnak Abdullayew kabul etdi. Mehmana duşmagy döredlen mümkinçiligi üçin hoşarlyk bildirip, Prezident Ilham Aliýewiň aýdan hoşnýetli arzuwlaryny we Azerbaycan tarapynyň ähli ular boýunça däp bolan gatnaşyklary iýdigderli ösdürmäge bolan gyzyklanmalaryny beýan edýän sözlerini hormatly prezidentimize getirdi. Hormatly prezidentimiz Azerbayjanyň prezidentine özüniň mehirli sözlerini aýdyp, Türkmen Azerbayjan gatnaşyklarynyň hoşnýetli goňşulyk ýörelgilerini, onuň küpasarlyk dostlyk däplerini, iki halky baglaşdyrýan taryhy we medeni umumlygy esaslanýanyny beledi. Birek-birege bolan anaşmagyň we özara düşünşmegiň ýokary derejesi, şeýlekem sebit we ähli gün tertibiniň möhüm meseleleri boýunça çemeleşmeleriň ýakynlygy, iki ýurdun netijeli hyzmatdaşlygyny mundan meýläkde ösdürmek üçin ygtybarly binýat bolup durýar. İşin we netijeli ýagdaýda geçen duşuň dowamyna Türkmenistanyň hemde Azerbayjanyň äger türlü ykdysady, energetik we ulug logistika kuwaty edigi, munyň bolsa möhüm pudoklardaky netijeli gatnaşyklary ösdürmek üçin äger türlü mümkinçilikleri atýanyny bellenildi. Şunun bilen baglykda neft gas ýanagyna gatnaşyklaryň geljegi we bu gurda bilelikdäki taslamlary ýerine getirmek boýunça pikir alşmalar boldy. Şeýlekem Hazar deňiziniň dostlyk ýatagyna uglevodorod serişlerini gözlemek, işläp taýýarlamak we özleşdirmek bilen baglanşykly meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Şunu şu ýylyň ýanwar aýyna gol çekilen Türkmenistan hökümeti bilen Azerbaycan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda deňiz käni bilen baglanşykly meseleler boýunça ýöwara düşünşmek hakyndaky ähtnamanyň ähmiýeti bellenildi. Häzirki döwürde şu resmi namanyň çäklaryny degişi iki taraplaryň ulaşyk işlenip taýýarlanýar. Bu tarihi resmi nama gol çekilmegi Hazar deňizinde energetika babatda Türkmen Azerbayjan gatnaşyklaryny berkitmek we ösdürmek nukdaý nazaryndan ähmiýetli waka urly. Mundan başga bilelikdäki iş üçin äger türlü mümkinçilikler açylýar. Hemde bu sebäpde ulak möhletlerin esasy iri daşa ýurtmaýalary çekmek üçin goşmaça şertler döredilýär. Neft gas pudugyna ýöňdewaji tejribeleri, ýokary tehnologiýalar we almyň hemde TNK-nyň iň soňky gazanlaryny ornaşdyrmak meselelerini uly üns berýän ýurdumyz daşary ýurtlaryň ýöňdewaji kompaniýalary bilen ýöwara beýikde gatnaşyklar üçin hemişe açykdyr diýip döwlet başlarymyz belledi. Azerbayjanyň döwlet neft kompaniýasynyň ýolbaşçysy öz gedeginde Türkmenistanyň neft gas pudugynyň ýokary depkinlerde ösýänligini, bu gurda giň göçürli taslamalaryň durmuşa geçirilýänini belledi. Bu bolsa iki ýurdun hünärmenleriniň bilelikdäki işiniň netijeli häsiýeti iyi bolmak üçin oňun binýat bolup hyzmat edýär. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz we Azerbayjanyň döwlet neft kompaniýasynyň başçysyny birek-birege hoşnýetli arzuwlar aýdyp, Türkmen we Azerbayjan halklarynyň arasyndaky gadymdan gelýän dost dogonlyk gatnaşyklarynyň berkitiljekdigine, diň hukukly we özara beýikde esasy ýola goýulan hyzmatdaşlygyň mundan meýläkde sazlaşyky ösdüriljekdigine anan bildirdiler. Duşuk tamamlanandan soň hormatly prezidentimiz birden ugrady. Azerbayjanyň döwlet neft kompaniýasynyň ýolbaşçysy habarçymyz bilen bolan söhbetdeşikde şeýle diýdi. Biziň Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidenti bilen üren netijeli duşumyz boldy. Men dogonlyk ýurdun sazlaşyky ösýänligine şatlygym bellemek isleýän. Türkmenistanyň we onuň paýtagty Aşgabatyň barga özgürýänligine ýene bir ýola göz ýetirdim. Hormatly prezident bilen neft we gaz guruby boýunça Türkmen kompaniýalary bilen hyzmatdaşlygyň ösdürilýäni barada gurrun etdik. Türkmenistanyň neft gaz pudugy sazlaşyk ösdürilýär we bu gurda ähmiýetli taslamalar durumça geçirilýär. Şunun bilen baglykda Azerbayjanyň we Türkmenistanyň neft gaz hünärmenleriniň bilelikde äger türlü işleri bitirjekdiklerine, neftiň we gazyň çykaryşyny artdyrmak, pudugy ösdürmek boýunça taslamalaryň üstünlikli ýerine getirijekdigine anan bildirýän. Bilelikdäki taslamalar täze teklipler bilen baglanşykly bir näçe meseleleri ara alyp maslahatlaşdyk. Men hormatly prezidenti duşuň başyna iki taraplaryň gatnaşyklary ösdürmäge ýardam berjek maslahatlary we teklipleri üçin tüý sürekden hoşarlyk bildirdim. Şol başlangyçlaryň ähmiýetli boljakdygyna bir inanýan. Sag bolun. Göni video aragatnaşyk arkaly hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Hytaý Komitetynyň howpsuzlyk ulgamynyň hyzmatdaşlyk boýunça kiçik komitetynyň 7-nji mejlisi geçirildi.
Türkmenistanyň we Hytaý Halk Respublikasynyň wekilletleri howpsuzlyk boýunça hyzmatdaşlygyň kädirki ýagdaýyny ara alyp maslahatlaşdylar we özara hereketleriň geljekki ugurlaryny beýan etdiler. Taraplar kisi komitetiň soňky mejlisinden bäri alınıp baralan işleň netijelerini teretdiler. Şeýle-de wekilletleriň agdalarynyň iki döwletiň hukuk goraýjy idaralarynyň wekilleriniň hatawatlary diňlendi. Tebit howpsuzlygynyň şol sanyna Owganystanyň ýagdaýlaryň meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Tebitde howplara we wehimlere garşy göreşmekde hyzmatdaşlygy giňeltmek ugruna taraplan gyzyklanmalary beýan edildi. Şoň bilen baglykda Türkmenistanyň tebit derejede Birleşen Milletler Guramasynyň terrorçylyga garşy global strategiýasynyň durmuşa geçirilmegine aýratyn üns berýänligi bellendi. Mejlisiň ahyryna taraplar hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Hytaý komitetiniň howpsuzlyk ulgamyna hyzmatdaşlyk boýunça kisi komitetiniň 7-nji mejlisiniň tesgirnamasyna gol çekdiler. Şugun Leva Polatynyň fara we etrawynyň çägini merjen dänelleri şagalar medendiýen jars merkeziniň açylyş tabarasy boldy. Täze toplumyň döwrwap meýdançasyna bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Joşgul aýdym sallaryň owallary belentden ýanglandy. Leva Polatynyň fara we etrawynyň ýaşaýjylary toý dabaralan şahatlanyp goşulandyran ajaýyp wakaň şaýady boldular. Etrap merkezinde ýokary kil ölçeglerine gabat gelýän merjen dänelere çağlar din jaş merkezi açylyp ulanylmagy berildi. Şahatlyk şowhuna aýdym täze betlenen dawaral çäre etrawyň ýaşaýjylary, ýaşul netlen wekilleri, dürlül gonlarda dähmet çekýän bagtyar raýatlarymyz, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary, dörejilik işgärleri gatnaşdylar. Çağlar din jaş merkeziniň açylyş dawarasyna çykyş edenler arkada prezidentimiň parasatly başçylygyna bede wagtly ösüşleri betlenýän eşretli zamanamyzda ýurdumyzyň rowşan geljegi bolan körpü nesil döwletimiz tarapyndan uly aladalar bilen gurşulyp alınıp, olaň hemme taraplaryň kämil, ılımly, bilimli, giň dünýä garaýşly, sagdyn raýatlar bolup ýetişmekleri üçin ýurdumyzda giň möçerli işleň alınıp barylýan anlatdylar. Häzirki zaman çağlar baglary giň hem ýagty ak mektepleri, ähli amatlykları döredilen çağlar sağaldaş din jaş merkezleri, sport mektepleri hemde köp orly sport toplumlary, bir kemsiz enjamlaşdyrylan bilim ojaklary, ýokary okuw mektepleri bugünkü güni ýaşlarymyzyň hyzmatyna açylyş dawarasyna gatnaşýan merjen däneleri çağlar din jaş merkezi milli liderimiziň körpü liwaplylary beren ajaýyp bayramçylyk sowgady boldy. Munyň özi mukaddes garaşdyrylmydan şanly 30 ýyllaryň ullan bellenilýän Türkmenistan parahatçylygyň uýanaşmagyň watany ýylyna Leva Polatyna geçirilýän medeniýet hepdileriniň dawarasyny hasam artdyryp, kalplara şahatlyk şowhuny betleýär. Şeýle bolan soň dawara gatnaşanlar arkada prezidentimiziň hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Ýatdan çykmajak dawaraly pursatlar körpü nesliň ýerini ýetirmegine aýdymdyr sadyň hoş owazyna ulaşdy. Şirin mukamly aýdymlarda bagtyar çağylyk arkada prezidentimiziň körpü nesil hakyny edýän taýsir taýlarlary awadan hem eşretli durmuşymyz, ülkemiziň tebigat gözellikleri belen teňlerde wasp edildi. Sonra dawara gatnaşyjylar bagtyar çağajyklary bilen bilelikde din jaş merkezi bilen ýakyndan tanışmagy uly mümkinçilik aldylar. 1,5 hektar meýdany bolan toplumda ösüp gelýän ýaş nesilleň dolu derejeli din jalmaklary wagtlaryny peýdaly geçirmekleri we saglyklaryny berkitmekleri üçin ähli zerur şertler döredildi. Çağlar din jaş toplumuna Türkmenabadyň demir beton önümleri kärhanasynyň buýrumasy esasynda Jemşediň jamy hususy kärhanasynyň guruluşçylary bina etdiler. Bu toplumyň binagerlik keşfi öz boluşly görnüşi edir. Ma'lum bolşýar ul adamlar we çağlar işçiň din jalyş, sport bilen meşgullanmak enliklerini ösürmäge uly gyzyklanma bildirýärler. Şeýlelikde bu ýerde boş wagtyňa gyzykly hemde peýdaly geçirmek üçin ähli zerur mümkinçilikler bar. Ýanyşyk ýerleri göwnejäý awadanlaşdyrylan, gök zoloklar döredilen merkezi attraksionyň uniwersi, oýun enjamlar zaly, 46 orunluk çaýhana we 2 söwda dükany bar. Bu ýerde belent baglaň saýesinde goýulan amatly oturguçlar bir gelýänler din jalşyny öpçün eder. Toplumyň çägini edare ediş binasy bolup, onu işgärliň netijeli iş üçin ähli zerur şertler döredildi. Inženerçilik we ara gatnaşyk ulgamy, suw, elektrik geçirçiler, gadypçynçyligi ýola goýuldy. Onuň açyklanýan ulgamy täze merkeziň aşgymky görnüşlerini hatam gözelleşdirýär. Şeýlekem bu ýerde awtodrolga gözüňe tutuldy. Bagtyar çağlaň şahatlygy, joşgunly ulkulary, arkada prezidentimiziň bagtyar geljegimiz bolan ýaş nesilleň hemme taraplaryň ösüşini, sagdynlygyny we awadançylygyny gönükdirilen döwlet siýasatynyň rowaçlyklary betlenýänini aňladýar. Leva Polatynyň ýaşajak aýdymçylarynyň, tanışçylarynyň we sadanlarynyň bilelikdäki bayramçylyk konserti Çağlar Medeniýet din jaş merkeziniň açylyş dawarasyny jemledi. Bagtyar çağlar özleriniň awadançylygy üçin edilýän hemme taraplaryň zerur taýlarlary hemde
Watanymyzyň nurany geljegine bolan belin jogapkärçiligi üçin gahrman arkadagymyza tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şeýlede medeniyet kepdelerinin şäherlerine öňatnyjylar watançy şahyr Seýdnazar Seýdiňiň dogduk obasy bolan Halyj etranyň lanma geňişligine garşylandy. Bu ýerde ýurdumyzyň döredijlik işgälinyň duşugy hemde Belent Waspyň dilli destan arkadaýly Türkmenistan ady bilen şahyryny bayramçylyk şäherät geçirli. 18-nji 19-njy asyrlarda ýaşap geçen Seýdnazar Seýdi türkmen edebiýatynyň nusgawy şahyry, Magtumuly Pragynyň edebi mirasyny dowam edip, äger türlü döredijlik mirasyny galyrdy. Olar esasan liriki, watançylyk we terbiýetçilik ähmiýetli eserlerdir. Ma'lum bolşýary serkerde şahyr türkmen halkynyň halk döredijligini düýüp öwrenipdir. Bu şahyryň päk söýgi, türkmen zenarlarynyň gözellik hakyndaky goşuklary aýdyma gurly. Şahyryň gözellik hakyndaky şagyrlary päkidiligiň we padarlygyň nişany bolup, bagşylaryň dilinden düşmän gelýär. Pederlerimiň gahrmançylygyna wetsenen topragyny, ýadgyarlyň ýanyna hemde gadymy galanyň saklanyp galan ýerleriniň golyny watançy şahyr Seýdnazar Seýdiňiň goşuklary golly. Meşhur söz saatlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen döredijlik çäresiniň dowamyna Seýdiňiň türkmen topragynyň gözelligini wasp edýän goşky setirleri hemde berhara döwletimiň bagtýarlyk döwrüne Mehriman akademiyanyň ýol başlygyna amala asyrlayan beýik işlere başlanan çykyşlar dinlenildi. Bu ýerde guralan bayramçylyk çäresi Liverpool aýatynyň Seýdnazar Seýdi adyny döwlet sahly drama teatrynyň artistleri tarapyndan taýýarlanan sahna çykyşlaryny dowam etdi. Çäratnyjylar milli medeniyetimiziň ösürilmegine, ýurdumyzda özgertmelerin durmuşa geçirilmegine ýygyldal üns berýän üçin Mehriman akademiyada tüý sürekden hoşalyk bildirdiler we bu işleriň özlerini täze dörejilik üstünliklerini uklandyrýan anlatadylar. Şeýlede medeniyet kepdeleriniň şahyrana joşgyndan maşjan Novotakuni Liverpool aýatynyň Seýdnazar Seýdi adyny döwlet sahly drama teatrynyň sahnasyna goýulan Gulwilwil operasynyň ilkinji görkezilişi bilen dowam etdi. Asly däwe görä operanyň tanışdyrylyşy Türkmenistanyny giňden belenilýän medeniyet we sungat işgärläriniň hemde Magtumuly Pragynyň şahyret gününe başlandy. Gulwilwil operasy türkmen halkynyň destançy şahyry Abdullah Şahabinläniň destanynyň esasyna Magtumuly adyny milli sahly drama teatryna saklanyşdyryldy. Eseriň awtorlary milli opera sunugatynyň däplerine hormat goýmak arkaly oň häzirki zaman tomoşaçylarynyň isleglerine laýyk gelmek ugruna zerur tagallalar etdiler. Durmuşyň möhüm ugurlaryny öz üçin alýan ajaýyp saz eserleri operanyň özüni düzmek bilen süýgüniň we ýagşylygyň kuwwatly güýjüniň senasyna gurulypdyr. Täze opera eserine teatr sahnasyna mahsus bolan mümkinçilikler giňden peýdalanylýar. Sazlaryň utgaşmagy, olaryň milli halk dörejiligine ýakynlygy, meşhur halk heňleri, aýdymlar, opera çykyşlarynyň ýatda gazy bolmagyny üpjün edýär. Milli operasynyň otunyna ilkinji gezek unanylýan video görnüşler teatr dramaturgiýasyny hasa baýlaşdyrýar. Ustadlaryň we ýaşlaryň bilelikdäki topary milli sunugatyň iň gowy däpleriniň nesilden nesile geçmek ýürelgilerini ýeni döwür ýoly äşkär etdi. Watany wepalygy, söýgüni, dostlugy, ahlak gymmatlyklaryny wasp edýän täze opera eseriniň dörejilik ruhuny aýratyny tamak gerek. Mehriman akademiyanyň ýurdumyzyň Liverpool aýatyna iş tapanyň ýaş atynjylaryň durmuş toýu bilen utgaşmagy, baky berkarar watanymyzyň toý bayramlary geçenýäniň aýdym tutnamalardyr. Arkada prezidentimiň ak patasy bilen açylyp ulanmagy berilen Kerki Howa mendilinden hormatly prezidentimiz bilen täze uçurdy. Kerki şäherinden Türkmenawa şäherine ilkinji uçuş amala asyrlanna, oň ilkinji ýolagçylary bolan ýaş atynjylaryň Türkmenawa şäheriniň Bagd köşkünde durmuş toýlaryny toýlanmagy täze dören maşgalanyň ulan dogon garnaşlarynyň ählimi şatlygyna gurly. Mehriman akademiyanyň bilen söhbetdeş bolup, hormatly prezidentimiň wesiýetlerini kalplaryna goýan bagtyar ýaşlaryň durmuş toýam ýokary ukunetlige wesenip geçirli. Bu şatlykly toýuň sebäpkärleriniň ata-eneleriniň dogon garnaşlarynyň dost ýarlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen toý dawarasy ýurdumyzda milli ýörelgäniň dawralan ýanynyň ata watanymyzyň geljek bolan ýaş nesiller üçin arkada prezidentimiň başda durmagyny äger tul aladalar edilýäniň aýdym tutnamasy boldy. Hormatly prezidentimizin ýylyurt bekbidine gönüktirilen işleri, watanymyza gazanýan üstünlükler geçirilen çäherleriň özüni düzýär. Ýokary ruh biletigi ösenen maslahatlar hormatly prezidentimizin ýylyurt bekbidine gönüktirilen beýik işlerini öz bolşuly hoşallygy urlýar. Hormatly prezidentimizin aýak pata bermegi bilen Kerki halkary Howa mendiliniň ulanmagy berilmegi ýurdumyzyň ulug toplumynyň ösüşiniň aýdym beýanyny eşkär etdi. Bu arada Türkmen Howa ýollary agentligi tarapyndan geçirilen hoşallyk maslahatyna aýratyn bellenildi.
Çıkış edenler dödümün ösürülmek üçin irgensiz alady diýen arkada prezidentimide alkyş sözlerini aýtdylar. Halkara ölümlerine laýyk gelýän howa menzili ýurtymyzyň ähli urlardaky ösüşleriniň öz boluşly beýanlary Türkmenistanyň geografiýa taýdan amatly yerleşmegi, onuň Ewraziýanyň ören möhüm ulug üssaşy çatyry hökmündäki barha artýan urnuny şertlendirge. Biziň döwletimiz bolgamda bar bolan ulug kuwwatyny dolu durmuşa geçirmege çalışmak bilen, ulugyň ähli urunuşlarynyň maddi enjamlaryň binýadynyň toplumlaryň döwri waplaşdyrylmagyna gönükdirilen milli maksatnamalary amala aşyrga. Maslahaty gatnaşyjylar düzümün ösürilmegi üçin ihlasly işlejekdiklerini ananardylar. Liverpool aýatynyň köp orly hasahanasyny Gurbangulu Berdimuhammedowyň naky howunarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça hayır sahabat gatnaşyndan Liverpool aýatynyň her bir etrawynyň hasahanalarynyň çağlar bölümi üçin täze tez kömek awtologlarynyň sowgat berilmegi münasibetli hoşallyk maslahaty geçirildi. Onu çıkış edenler sağlık ulgamyny amala aşyrgan işler üçin arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyna hormatly prezidentimiziň Türkmeniň döwletlik görelgi taýtly kitabynyň italyan diline neşriniň tanıştyryş dawarasy şany senilen çäreler bilen tutuşdy. Bu dawara sanly ulgam arkaly Italiýadan wekiliýetiň gatnaşmagy aýratyn ähmiýetli boldy. Türkmenistanyň prezidentiniň bu kitabynyň Italyan halkyna Türkmenistan barada has köp öwrenmegi mümkinçilik berjekdigi hemde iki ýurduň arasyna halk diplomatiýasyny ösdürmäge ýardam berjekdigi barada bellendi. Arkada prezidentimiziň bu kitabynyň wajipligi hakyna aýtmak bilen Italiýanyň siýaset biliminiň taryhy boýunça professory Fabio Ruggi kitabyň türkmen halkynyň dostluk, batyrlyk, bilimli bolmak we mehmansewerlik ýaly däbi urlan gymmatlyklaryny açýan hazine dany belledi. Tanıştırış dawratyna gatnaşyjylar hormatly prezidentimize dörejlik üstünliklerini arzu etdiler. Hyzmatdaşlygyň çäklerini medeniýet we sunugy işgärleriniň hemde Magtumuly Pragynyň şahyriýet günü münasibetli Magtumuly adına Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň we Yerevan Döwlet Uniwersitetiniň professor mowlumarynyň gatnaşmaklaryna tele köpür arkaly ilmi usuly maslahat geçirildi. Magtumuly adnaky Dil, Edebiýat we Milli Golýazmalar institutyna geçirilen maksat, Magtumuly Pragynyň edebi mirasynyň garaşdyrlyk ýyllaryny öwrenişi diýilip atlanyrly. Milli Howpsuzlyk institutyna geçirilen maksat şaly seneler başlandy. Türkmenistan İçeri işler ministrliginiň institutyny medeniýet we sunugy işgärleriniň hemde Magtumuly Pragynyň şahyriýet günü münasibetli ilmi amaly maksat geçirildi. Harvey institutu geçirilen ilmi amaly maksat medeni mirasymyzdy Magtumuly Pragynyň genji hazinesi diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Serket institutyny Türkmen medeniýeti we sunugy Magtumulynyň edebi mirasy nesil terbiýesiniň binýaty atly ilmi amaly maksat geçirildi. Türkmenistan Inženýerçilik we Uly Kommunikasiýalar institutyna geçirilen ilmi amaly maksat Magtumuly Pragynyň dörejiligi milli medeniýetimiziň we sunugymyzyň şamşyragydyr diýilip atlanyrly. Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetiniň medeniýet sunugy işgärlerini hemde Magtumuly Pragynyň şahyriýet günü münasibetli geçirilen aýdym saly şäheri ol ruh wenetligi we senni. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Döwletleniş institutynyň şanly seni münasibetli berkarar döwletimiziň medeniýeti we sunugy Magtumulynyň şahyriýet dünýäsi milli ruhly döwrwap nesli terbiýelemeň nusgalyk ýolduratly ilmi amaly maksat geçirildi. Murat Garif adına Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetiniň maksat şanly seneler bilen bagly boldy. Magtumuly Pragynyň şahyriýet dünýäsi Türkmeniň medeni mirasyny öwrenmeň ilham çeşme süratly ilmi amaly maksat Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş institutyna geçirildi. Halkara insanperwer ilimler we ösüş uniwersitetine geçirilen çäre medeniýet we sunugy işgärlerini hemde Magtumuly Pragynyň şahyriýet gününe başlandy. Owuzhan adynaky Inženýer Tehnologiýalar Uniwersitetine şaly seneler münasibetli geçirilen çäre işçen häsiýet mahsus boldy. Türkmen Döwlet Medeniýet institutynyň çärede Magtumuly Pragynyň şahyriýet gününe başlandy. Şeýle çäre Döwlet Mehmet Azada adynaky Türkmen milli dünýä dilleri, telekommunikasiýalar we informatika, energetika, maliýe, Türkmen Döwlet Bedenteri we sport, ýagşylyk hakaýf adynaky Halkara Neft we Gaz Uniwersitetine de geçirildi. Türkmen Owakyjylyk institutynyň Türkmenistanyň medeniýet we sunugy işgärlerini hemde Magtumuly Pragynyň şahyriýet günü münasibetli milli medeniýetimiz we sunugymyz halkymyzyň ruhy baýlygydyr atly ilmi amaly maksat geçirildi. Milli medeniýetimiz we sunugymyz halkymyzyň ruhy baýlygydyr atly ilmi amaly maksady Türkmenistanyň Owakyjylyk we daşky urşaw goramak hemde bilim ministrligi Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetini bilen bilelikde geçirdiler. Sport we ýaşlar siýasat ministrliginiň guramagyndaky maksat şaly seneler bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Döwlet Serket Gullugynyň Magtumuly Serket birikmesiniň merdany serketçileriniň gatnaşmagyna Magtumuly etrawyna ýerleşýän Magtumuly Pragy muzeýine gedelenş guruldy.
Häzirki gyzgalyňly günlerde ýurdumyň welaýatlarynyň edermen gallaçy daýhanlary buğday orogyny ýokary depkinne dowam etdirýärler. Welaýatlaryň gallaçylary şu ýyl ýetişdirilen buğday hasylyny iň soňky diýenesine çyn ýetkisiz ýygnap, watan harmany tapşyrmak boýunça işleri takyk we sağlaşykly guradylar. Bu bolsa Daşowut welaýatynyň Görogly etrawynyň, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň edermen gallaçylary buğday öndürmek boýunça döwlet öňündäki şertnamalaryň tapşyryklaryny üstünlükli berja etdiler. Muqaddas garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllygynyň giňden bellenýän ýylyna türkmen gallaçylary ola zähmet üstünlüklerini gazanýarlar. Ýurdumyzyň ekrançylary hormatly prezidentimiziň döwletimiziň ykdysady kuwatyny artdyrmak, alyk bolşulugyny üpsün etmek, topragyň hasyllygyny hasam ýokarlandyrmak boýunça öňde goýan wezifelerinden ugur alyp, şu ýyl buğdaýyň bol hasylyny ýetişdirdiler. Gallar ogmegtymynne daýhanlar işleň depkinni gün saýyn güýçlendirýärler. Şoň netijesinde galla tapşyrmak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine ýetirýän etraplaryň sany barha artýar. Mar welaýatynyň Mar etrawynyň gallaçy kärineçileri 37.200 tonnadan gowrak. Daşowut welaýatynyň Görogly etrawynyň hasylysatlary bolsa 28.500 tonnadan gowrak däňäni döwlet harmanyna tapşyryp, bu baradaky şertnamalaryň borçnamalaryny berza etdiler. Watanymyzyň daýhanlarynyň gazanýan zähmet ýeňçileri şanly garaşdyrlygymyzyň bayramçylygyna görülýän taýýarlygyň säklerini öňde durýan wezipeliň awra bilen hötdetinden geljekdigine ynam döredýär. Owa hojalyk buğdagyny ösdürmek meseleleri hormatly prezidentimiziň Hemiýeşelik Unus merkezinde saklanýar. Welaýatlary mundan beýlägem ösdürmek, ýurdumyzda alyk bolşulugyny üpsün etmek, türkmen döwletini hasam ösdürmek we ýylatyň awadançylygyny ýokarlandyrmak maksady bilen owa synagat toplumna ägirdili maýa seristeleri gönükdirilýär. Hormatly prezidentimiziň başçylygyna ýurdumyzda gazanýan üstünlükler buýsançydyr. Munyň şeýledigini ahal welaýatynyň senagat kärhanalyň mysalyna da göz ýetirmek bolýar. Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň Garagyn owasynyň şäherine bina edilen Okyply Kärdeşler hususy kärhanasynyň umumy tutýan meýdany 25 hektara barabardyryp, ýylla 70.000 tonna guru gurulşy garyny materiallaryny we 180.000 metr kub gaz beton öndürmek maksady bilen gurulan bu kärhanada daşary döwletlerden getirilen iň kämil tehnologik enjamlar oturdulan. Guru gurulşy garynlaryny öndürýän we gaz beton bloklaryny öndürýän bölümlerde çygmal kökmünne sement, kwarts çägesi, öwelen gips daşy, sönmedek kek we alüminyum pastasy ulanylýar. Çygmalyň aglaby bölegi öz döwletimizde öndürilýän önümlerden ibaretdir. Kärhanada dürli ölçeklerdäki gaz beton bloklary öndürilip, olary ýurdumyzda giň ýerimde ýaýwanlandyrylan gurulşyk meýdançylaryna ýetirli getirilýär. Bu kärhanada öndürilýän gurulşyk önümleriniň Gazagystan, Özbegistan ýaly ýurtlarynda eksport edilýänini gowunç bilen bellemek gerek. Bu ýerde 150 adamyň işlemekleri üçin iş orny döredlendir. Şeýle-de işgärliň has öndürçilikli zähmet çekmekleri üçin oňoýly durmuş we iş şertleriniň döredlendigini aýtmak gerek. Kärhanaň agzybir işgärleri şeýle kärhanany gurduryp beren üçin milli liderimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormatly adamlar, Numarsa ýurdumyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 24-nji iýuny saat 20-den 25-nji iýuny saat 20-nji boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanışylaryň. Balkan welaýatynyň adbulut howa bolup günorta günne ordan teleskopda 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gejetine 25-30 gradus maýl. Günnüdine 37-42 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 33-38 gradus ysy bolar. Ahal welaýatynyň adbulut howa bolup Demirrazyk kulmatordan teleskopda 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gejetine 20-25 gradus maýl. Günnüdine 36-41 gradus ysy bolar. Mar welaýatynyň açyk howa bolup Demirrazyk günne ordan teleskopda 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gejetine 20-25 gradus maýl. Günnüdine 36-41 gradus ysy bolar. Leva welaýatynyň açyk howa bolup Demirrazyk günne ordan teleskopda 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gejetine 19-24 gradus maýl. Günnüdine 35-40 gradus ysy bolar.
Daşawud welaýatyna Adbulut howa bolup, Demiratyk Nordun teleskopda 9-14 metre ýetýän şimal ufer. Howa gecesine 21-26 gradus mayl, gündüzine 33-38 gradus ısy bolar. Paýtatymyň Aşgabatda Adbulut howa bolup, Demiratyk Matardan teleskopda 10-12 metre ýetýän şimal ufer. Howa gecesine 22-24 gradus mayl, gündüzine 37-39 gradus ısy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 20-näçini magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany araşdyrýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düdümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan dokury götürüm artma bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de tomuz basynda howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerinde basla görä geýinmegi maksat berýär. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berk berje etseňiz, ýeriň islenip basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watanymy Türkmenistan ähli babatlarda tüşürýär. Ähli tüşüň özünde bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun,